Prezident maslahat geçirip ýurtda oba hojalyk işlerine taýýarlygy tankytlady, galla hasylyny agzamady. Düýn Prezident Berdimuhamedow welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagynda wideoşekilli iş maslahatyny geçirdi. Onu beýleki käbir meseleler bilen bir hatarda ýurduň oba hojalyk pudagyna işleriň alnyp barlyşyna garaldy diýip Türkmenistanyň döwlet ýetirligine Türkmen döwlet habarlar gullugy maglumat berýär. Ýöne maslahatyň barşyna bu ýyl ýygnalan galla hasylynyň netijeleri barada gurrun edilmedi. Döwlet medeniýetiniň habaryna görä maslahatyň dowamyny welaýatlaryň çägini beýleki pudaklarda alnyp barlayan işler bilen bir hatarda paýta ýygymyna taýýarlyk işleri şeýlede güýlki buğday ekişine görülýän taýýarlyklar barada gurrun edildi. Her welaýatyň häkimine maslahat nowaty ýeteni prezident ýerlerde traktorlaryň we beýleki tehnikalaryň üstümizdäki paýta ýygymyna we güýlki buğday ekişine taýýarlyk işleriniň derejesiniň pesdigine ünsü çekipdir. Wilayatda paýta ýan kombaýnlaryň, traktorlaryň we beýleki tehnikalaryň möwsüme taýýarlyk derejesiniň pesdigini bellemek bilen burada alnyp bolýan işlere nägelik bildirdi. Diýip prezidentiň 5 welaýatyň ählisiniň ýol başçylaryna gönükdiren tankytlary bir meňdeş sözler bilen Türkmen mediasyna gaýtalanýar. TDH-nyň maglumatlarynyň çen tutulsa Türkmenistanyň azyk haritlaryň gytçylygy, ýolaryň gymmatçylygy we çörek nowatlary barada garaşsyz habar çeşmelerine dürli maglumatlaryň ýaýraýan döwri Düýn geçirilen maslahatda halkyň durmuşyndaky belki de iň aktual meseleleriň biriniň, ýagny golaýda tamamlanan galla urugynyň netijeleriniň gurrun edilmedi. Düýn Fergana maglumat agentligi Neytrany Türkmenistan gazetiniň 28-nji iýuldaky sanyna çap edilen bir makalat algylanyp, Türkmenistanyň bu ýyl 1.600.000 tonna diýip meýilleşdiren galla planyny dolmanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri ýerli kärenneçilere salgylanyp, şu ýylky buğday möwsümine dökün we tehnika ýetmezçiligi barada ýygyderli maglumat berdi. Şeýlede olar bu ýylyň gurok gelenligini üstesine buğday ekilen meýdanlaryň ýaplardan hem ýeterlik suwurulmanyny tasdiklap habar berdiler. Türkmenistanyň alternativ habarlar saýty 17-nji iýulda ýetiren maglumatyny Türkmen medeniýetine galla hasylynyň bu ýylky netijeleri barada dowam edýän imsaly dymyşlyga ünsü çekdi. Häzir galla urugy tamamlany diýen ýaly gallanyň özümizden artyk galýan möçberini daşary ýurtlara eksport etmek bolar diýip Türkmen prezidenti 5-nji iýulda TDH-da sitirlendi. Mundan ozalky galla urugy möwsümine sanlar boýunça galplyga ýol berilendigini Saýat, Sakar we Çärje we trawynyň käbir kärenneçileri Azatlyk radiosyna maýyň aýagyna gurrun beripdi. Gany berse de Daşowut welaýatyna ýokary derejeli bir resminiň buğday planyny dolmadyk oba başlyklaryny ýençýänligi barada Azatlygyň yerli çeşmesi habar berdi. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier bu ýyl galla hasyly dolu berjay edilmedik Türkmenistanyň gyşyň agyr boljakdygyny çaklaýar. Bu çaklamalaryň we habarlaryň fonuny Türkmenistanyň resmi medeniýetine bu ýylky ýygnalan galla hasylynyň anyk möçberi barada taýyk san agzalmaýar. Diňe töwerekläp 1 million gowrak hasyl ýygnaldy diýilýär. Üstesine düýn geçiren hökümet maslahatyny prezident ýerlerdäki kombaýnlaryň we traktorlaryň üstümizdäki paýta ýygymyna hemde güýlki buğday ekişine taýýarlygyna nägile bolup, bu ýylky galla hasylyny eňgereleriň häzirki ýagdaýyny düýünden agzamady.